Türkmenistan paytaxt Aşgabatda pandemiya döwründe gurnalan dabaraly harby parat bilen ýurt garaşsyzlygynyň 29-njy ýyllygyny belledi. Bu ýyldaky garaşsyzlyk bayramy halk maslahatynyň nowatdaky mejlisiniň geçirilen we Türkmenistan'da iki palataly parlamentiň döredilen wagtyna gabat geldi. Berdimuhammedowyň odal ýatyran halk maslahatyny dikeldip öňkü prezident Sapar Murat Niýazow tarapyndan gerilen durmuş ýeňilliklerini ýatyrmagy, öz ogly Serdary dürli wezipelere berilip nowatdaky kanun ütgetmelerini öňe sürmegi, onuň häkimetde galmak möhletiniň soňsuz uzalmagyna çalışýanlygy baradaky çaklamalary döretdi we ykdysady kynçylyklaryň koronavirus pandemiýasy bilen baglylykda has çuňlaşmagy daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistleriniň arasynda nägilelik döretdi. Olar dürli ýurtlarda protest çärelerini gurap Berdimuhammedow hemde daşary işler ministri Reşit Meriýadow dürli jinaýatlarda aýplaýarlar we olaryň işinden çekilmegine çagyrýarlar. Emma muňa garamazdan Gurbangul Berdimuhammedow 27-nji sentýabrda çabelden öz gutlugynda beýik we asylly maksatlary niýetlenen giň öçberli özgörtmelerimiz garaşsızlygymyzyň esaslaryny puhtalandyrýar diýdi. 2017-nji ýyldan öň Türkmenistanyň garaşsyzlyk bayramy 27-nji oktýabrda 1991-nji ýylda ýurt garaşsyzlygynyň jar edilen gününde belenýärdi we bu sene Gurbangul Berdimuhammedowyň karary bilen hiç bir düşündürüş bermezden 2 ýyl mundan öň bir aý öňe sürüşdirildi. Döwlet eýçiligindäki habar terişdelerinde prezidentiň Türkmenistanyň halkyna gutlagy çap edildi. Onda garaşsyzlyk bir karar döwletimiziň sinmaz binýady bahtyar durmuşymyzyň midemez esasydyr diýilýär. Berdimuhammedow 2007-nji ýylda häkimet başyna geleli bäri gazanylan üstünlükleri ýeterlik beýan etmezlikde aýplap, medeniýete we habar serişdelerine gözükçülük edýän orunbasarlaryny, media ýolbaşçylaryny şolsanda beýleki uly derejeler resmiýlerini ençemegedek täzeledi. Hökümet meclislerinde we kadrlar çalışyklarynda döwlet derejesindäki korrupsiýa faktlarynyň üstü açylandy. Bölekliň tasdiklenilýän problemalara garamazdan ýurtda garaşsyzlyk ýyllarynda emele gelen agyr ýagdaý, işçiligiň derejesi, saglyk, bilim pudagyndaky ykdysadyýetdäki çökkünlükler, jinaýatçylygyň artmagy we türme şertleri bilen bagly problemalar boyun alınmaýar. Ýurtda esasy adam hukuklary we azatlykları hemme taraplan kemsedilýär. Nemet pugat azat ne suutlar garaşsyz diýip Türkmenistan lisençiler we adam hukuklaryny goraýjy guramalar aýdýarlar. Syzyp çykýan maglumatlar ýyllar arasyndaky ölüm derejesiniň artýanlygyny tasdiklasa da Türkmenistan öz territoriýasynda koronavirus hadisalaryny resmi taýdan hasaba almadyk az sanly ýurtlaryň biri bolmagynda galýar. İkinci tarapdan ýurtda ýokynç keselden goranmak üçin dürli çäklendirmeler girdilýär we hatda indiki ýyldan saglyk işgärlerini biraz goşmaça tölek etmek wadasy berilýär. Şol bir wagtda hökümetin COVID-19 pandemiýasynyň çuňlaşdyrylan ykdysady çökkünlüligine gaýta bol bermekde hiç hili çäre görüp bilmezligi Türkmenistanyň ozaldan hem dowam edýän azyk krizisyny has güýçlendirdi. Subsidiýerlenen azyk önümleriniň ýetmezçiligi 2016-njy ýyldan bäri ýitileşip özleri üçin el ýeterli bolan azyk önümlerini satyn almak üçin ýer sagatlarda nowata durýan adamlar köplenç öýlerine boş gaýtmaly bolýarlar. Bu ýagdaý adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň şol sanda Human Rights Watch guramasynyň üns merkezine düşdi.